Hemmäňize salam dostlar. Täze wideomyza hoş geldiňiz. Bugünkü wideomyzda iňlis dilini iň köp ulanýan sypatlar hakynda öwreneris. Ýadyňyza düşýän bolsa mundan bir öňki wideomyzda iňlis dilindäki sypatlaryň nähili ulanýandygyny we olaryň nämelerdigi hakynda öwrenipdik. Eger-de ol wideony görmedik bolsaňyz bir wideo yza gidip ony görüp soňra bärik gelmegiňizi size maslahat berýärin. Taýyn bolsaňyz başlalyň. Adjectives in English. Adorable. Gaty owadan. Aggressive. Agressiw. Alert. Hüşgär. Alive. Janly. Angry. Gaharly. Annoying. Içýakgynç. Arrogant. Gompy. Haý, hiç gowy göremok. Attractive. Özüne çekiji, ajaýyp. Awful. Aýylganç, elhenç. Anxious. Aladaly. Bad. Erbet. Beautiful. Owadan. Better. Has gowy. Black. Gara. Brave. Batyr. Bright. Ýagty. Busy. Meşgul. Best. Iň gowy ýa-da iň oňat. Broad. Giň. Calm. Rahat. Careful. Dykgatly. Cautious. Ätiýaçly. Cheerful. Şadyýan. Clean. Arassa, tämiz. Clear. Arassa, dury. Clever. Akylly. Comfortable. Rahat, oňaýly. Cute. Eýjejik. Crazy. Däli. Cruel. Zalym, rehimsiz. Dangerous. Howply. Difficult. Agyr. Easy. Ýeňil. Elegant. Nepis, görnükli. Energetic. Işeňňir, dogumly. Evil. Bet niýetli. Excited. Begençli. Expensive. Gymmat. Inexpensive-de arzan ýa-da cheap, o-da arzan manylaryny berýär. Famous, meşhur. Fancy, hyýaly. Fantastic, ajaýyp. Fine, ýagşy, kemsiz. Foolish, akmak. Fragile, näzik, döwüljeň. Bu gutularyň üstünde ýazylýar dostlar, içinde döwülýän bir zat bar bolsa oňa döwülýän ýa-da döwülip biler ýa-da fragile diýilýär. Funny, gülkünç. Gentle, näzik, mähirli. Gorgeous, ajaýyp. Great, beýik, belent. Handsome, görmegeý. Happy, bagtly. Healthy, sagdyn, sag. Helpful, peýdaly. Helpless, peýdasyz. Homeless, öýsüz. Horrible, gorkunç, aýylganç. Hungry, aç. Ill, kesel, hassa, näsag, syrkaw hemmesi ill üçin gelýär. Important, wajyp. Impossible, mümkin däl. Actually there is nothing impossible. Innocent, bigünä. Adjectives in English. Dowam edýäris. Jealous, gabanjaň. Kind, ýagşy, kemsiz. Lazy, ýalta. Lonely, ýeke. Long, uzyn. Lucky, şansly, bagtly. Modern, döwrebap. Nervous, aljyraňňy. Nice, ýakymly, oňat. Perfect, kemsiz. Ha, gabanjaň indi geldi. Poor, garyp ýa-da görgüli. Powerful, güýçli, kuwwatly. Polite, edepli, sypaýy. Real, hakyky. Rich, baý. Selfish, diňe öz bähbidini bilýän birisi. Shy, utanjaň. Strange. Geň, stupid, akmak, successful, üstünlikli birisine diýilýär. Dostlar bu wideony göreniňiz üçin köp köp sag boluň. Egerde nähili bir soragyňyz bar bolsa ýa-da şu wideoda nähili bir ýerde düşünmedik ýeriňiz bar bolsa maňa şu instagram adresi bilen HH Nazar ýa-da twitter adresi bilen maňa ýazyp sorap bilersiňiz. Özüňize köp gowy serediň dostlar. Görüşýänçäk köp sag boluň.